Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü çıkışımızda Türkmenistan'ın içindeki türmeler barada ve anarda bolýan bir kanunçylyklar barada aýdyp berjek. Gelin ilki bilen Daşowdaky aýallaryň türmesinden başlaýar. Daşow welaýatyna ýerleşen Jenska koloniýa. Koloniýanyň başlygy Bozoganow maksat. Onun orunbasary Çary. Koloniýanyň içinde işgärler bilen dilleşip para alýarlar. Orunbasary Çary tire paraçylyga hem adalatlyga ýol berýär. Egerde iki sanamtysyň arasynda özara gatnaşyk bodulmalar ýüze çyksa, Çary ilki bilen öz daşygynyň arkasyna alýar. Koloniýanyň içinde sizo diýip beri bar. Şol sizoda egerde bir tutsaglaryň biri kanuny bolsa, şol sizonyň içinde dykýarlar. Sizonyň içinde peç bar. Ýöne peji ýakanoklar. Üstesine de soň eňindäki bütün eşikleri çykarmagyna mejbur edýärler. Tutsag edilenler sizonyň içinde krawadyň üstüne ýatmaly welin, matrasy bermän, diňe gaty demirin üstüne ýatyrýarlar. Üşäp ýatyp ondan soň agyr keselýärler. Koloniýanyň içinde keselleseň, döwlet tarapyndan berilýän dermanlary içinde öz puluna satyn almaly. Egerde pullary bolmasa, içindäki işgärler tutsaglardan el işleri bilen hasaplaşýarlar. Tutsagdaky oturan adamlaryň her günkü ulanýan hojalyk harytlary, meselem zubnoy pastadyr, sabun, 5-10 mildir aýda berilmeli bolan normany özlerini alyp, diňe 6 aýda bir ya da 1 ýylda bir gezek berýärler. Suhanow diýip içini işläp ýören işgär, naharyny we çelini alyp bermeseň, içindäki tutsaglara zulüm edýär. Tutsaglardan kir ýuwmak üçin pul alýarlar. Aslynda mutlu bolmaly. Bu aýal enelerimiz hem uýalarymız näçe syrok alsalar hem bularyň barçy ejisen naçardyr. Olary sowukda aç goýup kösep, etler kimin dawranmaňyz asla sen nähili ganhorjellat bolsaňam türkmen milletine geçmejek zatdyr. Indi bolsa Bayramallydaky türme barada. Bu türmede kanuny orun bolman, diňe pul meseleni çözýär. Bu türmede 3 korpus bar. Olaryň 2 korpusy adatdaky we beýleksi bolsa Baurski diýip atlandyrylýar. Hökümet tarapyndan berilenen adam başyna iýmet üçin $11 pul berilýär. Eger eşden bolsaňyz, bir taraplyk bayramna bagyşlanyp 276 sany tutsag amnistiýa düşmeli edilýär. Eger näme üçin beýle az adam goýberýärler diýip sorasaňyz, onuň esas sebebi olary iş we sosial kömek bilen üçin etmek gorkusy bilen goýbermeýärlermiş. Hamala hemme raýatlary işli bolup, diňe türmeden çykanlar işsiz galýan ýaly. 276 adam diňe göz üçin goýberler. Emma türkmenlerde aýdyşýarlar, uly eşekden kiçi eşek, bokymaýan öwrener diýişýärler. Kakasy öz wagtynda goý içine çüýresinler, ölsünler. Olar näme goýbermek üçin basylýarmy diýen siýasatyny dowam etmeýän bolsa, 276 adamdan has köprek adamlar goýbererdi. Egerde prezident Mar welaýatyna barmaly bolsa, şol welaýatdaky türmeleriň tutsag edilen adamlary itdiýenjen ýaly edip, amonlar olary ýenjeýärler. Bayramaly türmesiniň smatraşçysy Attagaty arkalaryna durup, oglanlary urmaň diýip türmäniň başlygy Atasara haýyş edenne, oňa gulak asman, amonlary urudyp, oglanlary döwdürenne, Attagaty 6000 sany adamyny öýle hemde akşam naharyny goýberenne, öňlerine diňe 200 adamlyk nahar berýärler. Türmedäki ýatan adamlaryň şeýle az bolan paýoklaryny özleri ýyp, Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan berilýän kömek pullary türmedäki adamlara ýetmän haklary ýylýar. Adamlar, hi gözüňize gelýärmi? 6000 adamyň paýogyndan 200 adamlyk paýok berildi. Birja çemçeden bir ýetýärmika? Özüňiz pikirlenip görüň. Bu mesele ýene de dolanyp gelersiz. Şol bolan hadise üçin Attagatyny hatasyndan giraýyn çykdy diýip 2 ýyl odan depe uradyp krita ýapdylar. Giraýyn sewdasy buluşlar tarapyndan kökürüp, ahallylar bilen çaklaşykly turan dawadan soň Attagatyny izine getirip goýdular. Erde bir adam türmäň başlygy bolup 2 ýyllyk işlese, onuň ogurlan pullary bütün ömrüniň ahirine çen ýeterlik bolýar. Erde ol wezipe geljek bolsaň, onunla içeri işleri ministerine $250,000 para verip arkaýyn geçip bilersiňiz. Bayramaly türmesi öz boluşlaryny kiçowa ýalak bolup, onuň öz bazary hem goýulan sistemasy bar. Hatasy bolmaýan adamyň ýoluny uruny ýetýär. Emma pulu bolan adam $3,000-5,000 hata satyn alyp, şol ýerde syragyny dowam etýär. Türmelerde köp adam günäsiz ýatyrlar. Egerde bir kiçi günä üçin tutulan bolsaň, öňkü ýapylmady işler bar bolsa, onuň hemme günäni şonuň boýuna atyp syragyny köpelip goýberýärler. Takminan 3000 adamlyk türmede 9000 adam bolup, diňe 200 adamlyk nahar bişirilýär türmede. Izlenem nahar gelmeýän adamlar gaty aklyna sygmajak ýagdaýda kösenip kesellep wagtyna oturýarlar. Etleri pişikdirem daşyna has gowy ýaşaýandyr şol adamlardan. Şol azatlykdan mahrum bolan adamlary aç goýup, olaryň iýmitini ogurlap, öýüňize getirip, öz çağalaňyzy ýydyryp, olaryň her bir beden öýjüklerini haramdan gurup, çağalaňyzy hem özüňizden beter haram wagşy edip ýetişdirýänliginden habaryňyz bolaýmaly. Eýen bular ýarzat biziň taryhymyzda baglanıp görüp oturýarsyňyz. Atalogul hem aktyk tohumlaryň misalyna. Indi bolsa gelin Abdüşükür'e gelelim. İşini halal gazanjyna şükür edip bilmeýän orgun emedipeli işgärler Abdüşükür'e gelip şükürüň näme diýeni öwrenendirler. Bu türme
organ işgärleriniň türmesidir. Edil hukuk goraş edarlaryna kanun we düzgün bolmaýyş ýaly bäde de düzgün hem tertip asla ýok. Ogurly edip ýygnap goýan pullaryňyzdan ýene de özüňiz ýalaklary ziyatka berseňiz, onda biraz gowrak ýaşap bilersiňiz. Özüňiz üçin ödülen türmäňizde adam janyna haýdymän itkimin urup ýenjip kösäp gelýärsiňiz. Bilmedim bäde gynanmalymy ýa ýok. Ýöne kanun we düzgün ýokdur. Tapawut näme? Haram pullara orlap, onem Abdüşkür'ün içine soğmalı olsanız. Ondan gowsa orlaman ağırıyla işyap yaşanız gow bolmazmy? Özüňize gow seredin. Allah etdi, tutsagdakiler. Allah Taala towaňyzy kabul edip, tizip bilen başgalarny gowuşmany ýeser etsin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.